Hormatly prezidentimizin howanarlygyna Türkmenistanda sanyny bilim ulgamyny ösdürmek konsepsiýasy üstünlükli durmuşa geçirilýär. Milli liderimizin bellek geçişiýaly bilimin many mazmunyny baýlaşdyrmak, hilini dünýä derejesine laýyk getirmek maksady bilen sanyny bilim ulgamy ösdürilýär. Yurdumyzyň alam bilim ulgamlaryny sanyny ulgama toplumlaryň geçirmek bilen baglylykda Türkmenistanda alam ulgamyny 2020-2025-nji ýyllarda sanyny ulgama geçirmek maksatnamasy kabul edildi. Bu strategik ähmiýetli maksatnamalaryň amala aşyrylmagy yurdumyzyň alam ulgamyny täze belentliklere çykarar. IT tehnologiýalary netijeli, durnukly hemde özüni ödeýän sanyny bilim ösdürmäge, täze tehnologiýalary giňden ulanmaga, alam bilimiň we öňümçiligiň arasyndaky baglanşygy hatda işçileşdirmäge ýardam eder. Salam gaderli okuwçylar. Hormatly prezidentimiziň howanarlygyna ýurdumyz günü-günden sanyny ulgama geçýär. Biz hem sanyny bilim ulgamyna öz goşanymyzy goşmak isledik. Şonuň bilen bu videoda biz sizi e-bilim video okuw platformasy bilen tanıştyrmak isleýäris. E-bilim platformasy bu Türkmenistanda açylan ilkinji köp urly video okuw görnüşli platforma bolup, onu etlenlik ýaşdaky dinleýijiler özüne gyzykly hem de peýdaly bolan video sapaklary internet ulgamynyň üstü bilen tapyp bilerler. Ýaşlarymyz platformada ingliz dili, matematika, programmerleme, dizayn we şuna meňzeş bir näçe video sapaklary öwrenip öz bilim we hünär derejesini artdyryp bilerler. Bu sapaklaryň agramly böleginiň tölegsizligini aýratyn bellek geçirmezler. E-bilim platformamyzyň esasy maksady okuwçy bilen muallimy doşuşdurmak. Häzirki ösýän we özgerýän döwrümizde öz bilim derejeňizi kämilleşdiresiňiz gelýän bolsa, onda e-bilim platformasynyň esasy maksady okuwçylary ýokary derejeli muallimler bilen doşuşduryp, olara döwrüwa bilim we hünär sapaklaryny elýeterletmekdir. Dünýäde sanyny bilim ulgamy güýçli depginlenýär. İslan wagtynda we islan ýerinde öwrenip bilmek mümkinçiligi diňe kiç ýaşlara däl, eýsem uly ýaşly adamlara hem kämilleşmäge giň mümkinçilikler döretýär. Goý e-bilim platformasy siziň hem kämillige tarap etjek ilkinji adymyňyz bolsun. E-bilim platformasynyň öwrenjilere peýdasy sanardan köp. Ýöne olaryň arasynda şu aşagdakylar saýlanýar. Olaryň hersinde aýratynlykda durup geçeliň. Olaryň birinjisi e-bilimde köp mukdarda maglumat tapmak mümkinçiligi. Ýaňy hem bellek geçişmezýärli platformada dörli urlardan video tapaklary bar. Ol urlar esasan 2 topara bölmek bolar. Birinji topardaky video tapaklarda ýaşlarymyz öz bilim derejesini kämilleşdirip bilerler. İkinci toparda bolsa ýaşlaryň hünär enneklerini giňeltmäge gönüktirilen video sapaklar ýerleşdirildi. E-bilim platformasyna öwrenjileriň sapaklary islenlik wagt we islenlik ýerde öwrenip bilmek mümkinçiligi hem onuň iň gowy taraplarynyň biridir. Ýagny internet ulgamynyň kömegi bilen ýaşlarymyz islen wagtynda özüne oňoýly ýerde öz halan sapagyny öwrenip biler. Platformanyň bu mümkinçiligi wagty çäkli öwrenjilere ýa-da bilim merkezlerine mümkinçiligi bolmadyklara uly kömekdir. E-bilimde bilim almak maddi taýdan hem ören amatly. Platformadaky kurslaryň agramly böleginiň mutlugy we islan ýeriňizde hem islan wagtyňyzda öwrenip bilýänligiňiz üçin ýol çykdyjylaryňyz, okuw tölegleriňiz azalýar ýa-da düýpleýin aýrylýar. Bu bolsa e-bilim bilen wagtyňy hem nagtyňy tyşytly şygarynyň ören ýerlikligini görkezýär.
E-bilim platformamyzda kiçik ýaşlyjylarymmyzdan başlap, uly ýaşly adamlar özüne gyzykly we peýdaly bolan video sapaklary tapyp biler. Platformany itlenlik wagt we itlenlik ýerde öwrenip bilmek mümkinçiligi bolsa, belli bir ýerde işleýän öwrenjilere olaryň hünärenliklerini kämilleşdirmäge ýardam eder. Inni bolsa, e-bilim platformasyna nädip agza bolmagy görkezýän video tomaşa edeliň. E-bilim platformasyna agza bolmak üçin agza bol düýmesine basýar. Soňra adyňyz we familiýaňyz, meselem Jeren Amanowa. Bu ýerde telefon belgiňiz ýa-da elektron poçtaňyz. Soňra açar sözümizi ýazmaly. Ve açar sözümüz aşağından täzeden ýazyp onu tasdiklamaly. Inni agza bol düýmesine basýar. Soňra bildiriş ýerine telefon belgiňizi tasdiklan habary geler. Telefon belgiňizi tasdikla düýmesine basýar. Soňra telefonuňyza tasdiklama kody geler. Eger gelmedik ýagdaýynda tasdiklama kody iýer düýmesine basyp kody täzeden alyp bilersiňiz. Tasdiklama kodyny ýazyp tasdikla düýmesine basýar. Şeýlelik bilen siz e-bilim platformasyna üstünlikli agza bolýaňyz. Häzir bolsa biz e-bilim platformasyna video sapaklary görmäge öwretýän video tomaşa edeliň. Eger de web sahypamyza täze gelen bolsaňyz agza bol düýmesine basýar. Eger de öň agza bolan bolsaňyz giriş düýmesine basyp telefon belgiňizi ýa-da elektron poçtaňyzy ýazyp bilersiňiz. Bu ýerde telefon belgiňiz, şeýle hem açar sözüňizi ýazyp giriş düýmesine basyp girip bilersiňiz. Bu ýere basyp başga oku merkezleriniň sapaklaryny görüp bilersiňiz. Inni geçek işimiz haýsam bolsa bir sapagy saýlalyň. Mysal üçin Today's Max kursy başlanyç. Eger de sapaklaň içine girsek, biz diňe birinji we ikinji sapaklary görüp biler. Dolu kursy görmek üçin ilki tewede başmaly. Geliň ilki bilen kursyň tanadyş videosyny göreliň. Bu ýerde videoň hilini peseldip ýa-da ýokarlandyryp bolýar. Egerde iň pesine goýsak, videomuz ýeňil açylar. Bu ýerde bolsa videonyň tezligini saýlap bolýar. Görüşüňiz ýaly, biziň gerekli kursumuz alyndy. Eger de kursor bilen şu ýere bassak, biz kursa ýyllary goýup bilýär. Şeýle hem biz tetbirlerimizden goýup bilýär.
Inni kursumuza başlamak için men şu yere batgan. Bu sahipada biz kursun ähli videolaryny görüp bilýär. Assalamu alaikum, qadirli ildeşler. Men sizi 3 ölçülü grafikanyň ikinji sanyna hoş gördüm. Geçenki kitapymyzda sizi içinin interfeysi bilen tanışdyrnypdym. Aşağıda bolsa beýany bilen tanış bolup bilýäňiz. Şeýle hem bu ýerde mugallim bilen habarlaşyp bilersiňiz. E-bilim platformany islenlik ýerde we islenlik wagtda ulanyp bilersiňiz. Şahsy kompýuterleriňizde, notebooklarda, planşetlarda we el telefonlarda. El telefonlarda e-bilim platformasyna internet baglanyşy bolmadyk ýerde hem ulanyp bilmek mümkinçiligi bardyr. Dinleýäniňiz üçin sag bolun. E-bilimden daşlaşmaň.